Başlatyan olanlar gizar 100 adam olsun başlatyan. Özüňizden görüň komandasyna ýerleşip bilmedikler. Men it parol tolku diňe gruppa ýazym hiç gerek ýazmadym başga bar özüňiz oňa-muňa putratdyňyz, ýaýratdyňyz dogry adama. Aýdy bir girip çykýan aýryp çykaýyn men ara. 100 adam bolsun başlatjak hemmäňi udaçy. Biz näme üçin koýandy? Savaşçy men sana ýazam nemem? Oko dostum, oko näçinçi komanda nomeryňy, näçinçi diýip ýazdım? 10-njy komanda diýip ýazdım. Sen 8-nji komanda, 4-8-nji komandaň eýesi bar. 4-8-nji komanda emulýator, o türde emulýatorlara maýly ýasadyk. Sekinci komanda emulýator nemejan gitdim. 4-nji komandada Whip Yasik. Ayırdım. Emulýator bolanok diýip ýazdım adam ýa emulýatorum girip otýar. Emulýator bolanok, oglanlar gyzlar emulýator bolanok. Tozan ýaşadym girjeňiz wagty girin başlatjak. Çıkaranam komanda nomeryny otomatikly çıkardım gatwarmam men adam ýaly aýtdym heriňe nomer berip çykdym uzakkyn. 12-nji komandadan bir adam çıkar aýdýa çıkarýan o 12-nji komandany mädi gurrun ýok. Bu adam çıkyp duran 12-nji komandada. Girin oglanlar gyzlar başlatjak. 96 adam. Bir ýany bazar eski girin başlatjak. Başlaýar. Tozanyňda adam. Mestama girip bilemokda menden näme mestama girip bilmeden ilk bilen it parol men size ýazdym oglanlar gyzlar. Ýaşa gatnaşan komandalar ilk bilen size oý berdim men it parol başga hiç kime oý bermedim. Başlatsa onna hemmäňi udaçy 96 adam. Tozan 8 adam men 2 sanaň girip bilen girjeňiz ba bolsa. 2 sanaňyz girip bilen girjeňiz ba bolsa. 1 minut diýe 1 minut däl olanlar başlatdan hemmäňi udaçy başlatdym onna baryňyz. Beytmeli däller diýe serio. Biz girjek bolsaň näme däller dostum men komandalaryň heriňizde nomer ýazyp çykdym plan komanda senki plan komanda senki diýip şoňa gara oturumda. Uzak gün işim şol edim komandalar nomer paýlap çykdym men. Onda näme hemmäňi udaçy olanlar gyzlar bugünkü oýnamyzyň ähli bayrakly geçer. Birinji ýer alan komandamyzda 40 manat, ikinji ýere 20 manat, iň köp kil alan komandamyzda da 10 manat dolar her oýunna. Näme başladyk hemmäňi udaçy olanlar gyzlar.
Samolyotimiz George Pul'un Rhines Gatka Pachinki Kuar Fair Pier'in yanına geçip gitýär. Görülen haýsy komandamyz 1-nji 40 mandamy tutmagy başarar. Haýsy komandalarymyz bu oýnlarda pulgalanmagy başarar. 25-nji 15-nji komandalar bärde bökýär. George Pul'a bökýän komandalar bolar. Näsip bolsa. Jarka 3 komandamyz ýydy otyr Jarka. Sewarna 2 komandamyz bar otyr George Pul'u. Sanja komandamyz aýtdy görýän bolar. Жарко варианттар бар эле. Bärik 25-nji, 4-nji, 15-nji komandalarymyz geldi Jarka. Komandamyz bärde göreliň any. BST komandasyn bärde. Ýerde atışa komandam George Pul'da 2 komandamyz. Yüz bolmaka başlatdyň aha diýene 100 bolýança uzakdan garaş bilmer. Sa dostum garaş oturan oglanlar we içinde näçe otdan ber. Resk girseňiz reskan başladan yok ban 100 bolmakda uzakdan garaş bolmala 100 bolýança diýip. Bärde 9-njy komandamyz bilen 20-nji komandamyz 23-nji 8-nji komandalarymyza ýakyn bärde. Beýip tujam gallyrdylar, beýip tuji kypdylar. Başka nerede komandalarımız iken? Wow, Primorsk'da. Primorsk'da 13-nji, 16-njy, 19-njy komandalarymız 3 komandamyz. Murat komanda girip bilmedim 7-nji komandan gorkodaýdy, häzir gorkodaýan olanlar. 16-njy komanda Next komandasy bärde. Bärde 13-nji, 16-njy, 19-njy komandalarymyz ýakyn. Hemme lobularymyz baýrakly olanlar şol, bar lobularymyzdan baýrakly. Komanda nomer oýan olsaň duýdurdyňmy? Komanda agzalaryna sizlere plany nomer diýipdi. Demesine de duydurdum men size aýtdan her efirde de Instagram sahypamyza näle bilen geçilecekler wagtlar Instagram sahypamyza görkezler. Bunu Instagram sahypamyza yazdyk. Pullu ýaşymyz bady. It parol komandalar nomer paýladyk, gatnaşan komandalar yazdym aňa. Bärde Next komandasy. Komanda 2 adam ýerde birini öldürýärler. Altıncı komanda bärde 13-nji komandany öldürmäge başardy. Bärde 11-nji komandamyz. On birinci, 3-nji, 12-nji komandalarymyza ýakyn bärde. Instagram sahypamyz uşakda görkezli dronlar olanlar şo taýda gyzlar, şo taýda görkezli günne näle bilen geçsekdigi itler, parollar, ýaşdaky itler, ýa oda nomerlarym şo taýda paýlaýar.
vurman. Verdi 20. komandamıza yakın 11. 20. 12. 3. komandalarımız. Verdi 20. komandamız 11. komandadan bir nikka. Verdi 3. komandada. Komandadan 2 adam öldürdü verdi. Simple'ın ilk ucuydu. 20. komandadanım 4 adam. Ne vurup ne oydu? 18. komandamız veren 20. komandamız. On 8. komandamız veren 20. komandamız verdi. Yakın ne vurup ne oydu? Blaze komandası veren AW komandası. Bugün globulumuzun bağıran bayraklı olanlar gıyzlar. Bağıran bayraklı. Verdi 10. komandadan bir nikka 18. komandamız. Verdi 10. komandadan birini öldürttüler 18. komandamız. Başka yerde komandalarımız Kansas Noko'da 2 komandamız. Verdim komandalarımız birbirine yakınlaşça. 61 adamımız 20 komandamız kaldı. 10. komandadan ikinciyle Mekuptur 18. komandamız. Blaze Cobra Berk yakınlaştı bu. Kule verdi 18. komandadan bir nikka. Verdi 10. komandadan Akkula'nı öldür ya 18. komandamız verdi 10. komandamız ayırma başardı. Yirminci 7. güve komandamıza yakın verdi. Yedinci komanda ölen 21. komandamız yakın verdi. Yunus Yusuf yine de öz adamların dolan son beriyam it parolli. Yusuf dostum yanıma aytdım. Yar gurnoduk komandalar. O da nomor payladık. Her komanda çok Emme komandamız dolmadı. Derstan başka neme yerimiz kaldı şu zaman it parol payladık. Men hiç et öz dostum o kardeşim o ilelim bilim it parol neme de mok paylamok. Instagram takipam şakta gör kullanır. Şu tak girdi gör. Näçe de istoriya koyulupdur ya. Şurna yaz it parol. İt parolları katmışan komandalara ber yaz. O da nomor paylayaz. Katmışaklar mağa yazsın deyip yazanın şu tak seyretip bilersin ananmayan olsam o. Yanım 3-4 yada kayttım. Yine de mahtyan. Galanım öldüklerim.
Berdi. Takıma Gugan yok hoca 7. komandadan bomba böyle canım Govalarla berdi Gugan. Berdi Gugu 20. komanda bir yıkma başardı ya ve 20. komanda berdi Gugan'ı öldürmeye başardı. İkinci komandada 4 adam Virus Man, RC Ripper, Snake Man, Sun 20. komanda arkasından ayrılan oturgularım. Onu alıp kretmen olurlar gardnaçtan görüyen, dostum görüyen. Verdi 21. komandadan 2 adam alıptır. Kanalımıza ağda olup like koymamı miyattan çıkarmak nasip olsa pul oyunumuz zinsin öz aramızda da oynarız pul oyun nasip olsa bir oyun. İkinci komandamız verdi 20. komandamıza yakın. Kanalımıza yeni var ağdamız koşuyor, hoş geldin, hoş gördük. Alparslan var, Alparslan kanalımızda bile. Koşularımı da öğren şu an. İkinci 20. komandalarımız yakın verdi birbirine. Ben RC Golden Show diye adamımız Golden Show. Kanal daha onun için. Evet, ikinci komandamız 20. komandadan bir nickar 20. komandadan bir nickar başardı. Kill shot verdi. Krişa çıkıptır. Kanalımıza ağda olup like koyma yattan çıkarma olanlar gıyızlar. Verdi. Kill shot'un yok hocayadı. Kalır otur dostuna yetişti kill shot. Verdi 17. komandamız yakınla ya. Başka nerede komandalarımız ki? Verdi 24. komandaların 9. komandamız yakın. M24 komandası. M24 komandası ile berdi 9. komandamız. Don Botstım'a bir Trump baby touch dersek. Verdi baby touch 24 komandasına yakın.
Berde M24 komandası 2'ye bölündiler. Kırkücü adam 10 yaş komandamız vallahi. Görülen birinci bayraklamız hayız komandalarımız tutmaya başarır. Dokuzuncu komanda M24 komandası iki taraftan da kuvatir verdi. Görülen M24 komandasının taktikada işe yarar mı verdi? M24 komandasının 4 diğeri 9. komandamlığım 4 diğeri. Başka yerde komandalarım atış ya da onamlarım. Kiçeliye yuvuşu dön berdi 4. komanda öyle. 4. komanda berdi. Biz komandan ayırdı. Görüp yetişmedik. 3. komandamız da onun daşını. Baby tuğcu yıkıptır berdi M24 komandası. 2. komandamızdan berik yakınlaşıyor. İkinci komandamızdan berik geldi. Ver 9. komandadan 2. komandada bir nikma başardı. Ver 9. komanda 2. komanda bir öldür ya. Ver 9. komandanı ayırma başardılar. M24 komandasının 4'ten biri. O verdik istedim az canları vardı. İkinci komanda ölen 24. komandamız. Böyle ait komandamız. İkinci komandamız M24 komandasının üstüne yürüdüler. İkinci komanda 24. komandanın üstüne var atıyor. 23. komandamızdan belki yakınlaşıyor. 24. komandamızdan bir yer ayırmıştırlar. Komandamızdan belki 23. komandadan bir ayırma başladı. 24. komandamız verdi 23. komandanın ayrıda 24. komandamızdan 2 adam aldı 2. komandamızdan 4 adam. Cem 23 adamımız 9 komandamız kaldı. Verin droplamızı şu atıyor droplamızı seyredelim. Drop'ta avuk var. Drop'umuzun yakın 18. komandamız Blaze Cobra Blaze Panda
Ve yine dostlar 3 adam alıp durun 8. komandamızdan ham. Kanalımıza ağza olup like koymağı yattan çıkarmaň olanlar gizler. Kanalımıza ağza olup like koymağı yattan çıkarmaň berdi 10. komandam. Kanalımıza like koyup ağza olmağı yattan çıkarmaň olanlar gizler. Paydaş ketmeyi yattan çıkarmaň. Berdi 18. komanda. Yine or drop çağırdılar verik. 7 adam öldürttüler. 18. komandamız 7 adam. Hani beylik komandalarımızda da seyredeli. 2. komandamız 14 adam öldürdü. 14 adam. 2. komandamız 14 adam. 16. komanda. Next komandasından öyle. On adam öldürttür 16. komandamız. Am next komandası. Berdi 3. komandamız. 9 adam. Birinci komandadan. Yok boyun yok hocadık. Killleri yok bulan. 15. komanda. Bir adam öldürttür 15. komandamıza. İdar söğünme dost efire gel söğünme. Üçüncü komandamızdır 18. komandamız yakın birbirine. On 8. komandamız 2. komandamıza yakınlaşacak. Berdi 7 komandamız 19 adamımız kaldı Cemi. Berdi 2. komandadan birini iki alır. Verdi 2. komanda öyle 15. komandamız 15. komandadan 3 adam 2. komandamızdan 4 adam. Komandamızdan berik yakın. Kanala az da ol like koyma yatın çıkarman efiri seyretleyen olanlar gizler. 2. komandasında üstünlük diye. Verdi 3. komandamızdan 2 adam mağluptur 18. komanda yakın 3. komandamıza. Zonamızın için 2. komanda öyle 3. komandamızdan bir adam mı? Cem 6 komandamız 17 adamımız varlı.
Gaşa gatnaşmak isteyenler indiki arşlamada Instagram sayfamızı görkol gudurunur gaming tukbun. Şo sayfa agda olun şo tayda istoriya goýla ýaş gurnujak bolsa gatnaşjak bolan şo taýdan gatnaşyp bilýäňiz. Sayfamyza agda olun soň garnaşlaryňy berýän, tanışlaryňy berýän bolmasyn oglanlar gyzlar şo taý ýaz ýaş gurnujak bolsak ýa. Gatnaşa komandalar şo taýda kabul etdiýär, şo taýda görüp bilersiňiz ýaş gurnaýasmy, gurnamyz okmy istoriýa goýýar, gurnasak gurnaýas diýip. Alt komandamyz 17 adamymyz barly. Bärde 15-nji komanda, 3-nji komanda, 18-nji komanda zonaň daşynda. Bärde 18-nji komandamyzy Blaze Panda bilen dostum maşynymyz börediler zona tarap. Görelim, yani birinci bayraklarımız haydi komandalarımız almağa başarır. Bärde 15-nji komandany öldürdüler. Dört komandamız var, 4 komandamız. Zonamıza go içelli 18-nji komandadan 2 adam alıplar. Bärde 16-njy komandamyza next komandasyny adam. Bärde 16-njy komandada next 3 alar. Bärde next 3 öldürdüler. Görelim, birinji lobbymyzyň bayrakdan aýt komandalarymyzy almagy başaryr bu oyun. İkinji komandamyzdan zonaň daşynda, ikinji komandamyzdan 4 adam. Kanal agda bolup like koyma, ýatdan çykarmaň olanlar gyzlar. İkinci komandamyzdan 4 adam zonada ýöre bolady, ikinji komandamyzdan zona tarapy aýtdy bärde. Buna killeri var. Öldürýärler bärde. Men komandasy. Bärde 16-njy komanda next komandasy, men komandasy bärde. 8 adamymyz, 3 komandamyz galdy bärde 18-nji komandadan 1 adam, 16-njy komandadan 3, ikinji komandadan 4 adam. Görelim, birinji lobbymyzyň bayrakdan aýt komandalaryny tutmagy başaryr.
Olanlar kızlar, yana azıcık men işim çıktı gepde bilmedim. Şoň üçin häzir rezultatlar zor otaryp galdyk. Oýnyň soňuna jemläs netijany. Häzir Nikolobymyza matjaz.
Olunu bizler häzir ikinjilik ýaşymyza maşdyk. Häzir opş komandalar bilen kartalyň hersinde bir gede oýnap çykalyň, soň öz aramyzda oýnarsy disip bolsa öz aramyzda. Häzir ýene 2 tane kartada oýnalyň komandalar bilen, soň öz aramyzda oýnap urarys. Girsin komandalarymyz soň ýeri garsa bärigem it parolog garsa arkaýyn olam it parolog da kommentariýada häzir. Komandalarymyz girsinler, ýerleşsinler. Näme soruldyňyz alda kommentariýa ýazyň, jogap beren.
Olanlar gizler başlaya sonra. Meni üstünlük kadar başladın. Bir peçmelikler girin it parola aytdı komanda zatti oturmalı yan komandalan yardım atmışan oyam jebul oyunu. Yan kadar atmışan komandalan köpsi yok. Şoň üçin diňe kill köp alan komandamyza bayrak goýarsan oýnamyň hemmetini şoň ýalyp gider. Onu näme olanlar gizler başladık. Emme udaçy köp kill alan komandamda oýlar. Bayraklaryny Yok birinji ýaryn komanda yok başladım olanlar. Araş girdik diýe girdiň köpüs giren ok ýöne ýan koýun näçe adam bolup başladyk bol oýna seri. İlk ýaşa gatnaşdyk diýip komanda aýdlaryny gruppalar girýärler daýatdylar tamam oýnamyzdan çykyp gitdiler. Samolyotmyş, samolyotymyz gatka, patching, farm, multipower üstüne çykyp gitdiler. Garaşdan hemçe başlatdym diýe uzak gün garaş bilen moktoz men siz girýänçäňiz diýip garaşa oturan adamlar kendi içinde. Ýerde birinji komandamyz BST komandasy. Berk bökdiler. Komandalarymyz ýoşluklan her bir ýere göre awrady. Gatnaşak mı ýaşy uçasny gollum dakansa gatnaşyň bolmasa bir derek girip gatnaşak komandalarymyz käne nemede oturmalylygyňyz bar. 12-nji komandamyz bilen 1-nji komandamyz ýakyn berdi. Yetişmedik hadi. Yetişmedik diye 1 saat doly açan muje. 1 saatlap garaş oturduk. Yetişmeli kendiniz daha ilk parol yazdı da eski. Verdi 21. komanda 23. komandalarımız yakın. LB komandası. Verdi 20. komanda öyle. 20. komandalarımız. Wow. Verdi 20. komandamız 21. komanda ayırma başardı. Başka yerde komandalarımız yakın verdi. 24. komanda öyle 22. komandamız. Multipower work olur sağlar dostum. Kile olanlar gıydılar. Kile bayrak kile oylanır köp kile alan komandamıza.
Nesip boza ertir gurnar ýaşymyz konkretni ýaşa gatnaşak gozaňyz dakansa ýazyň Instagram sahypamyza ýankyl bir oýnap çykjak bolsaňyz ýazma. Ýaşa gatnaşak maňa ýer ber zat diýip. Ýaşymyz gutor ýança gatnaşak bolsaňyz Instagrama ýazyň ertir gurnar nesip bolsa. Verdi 24. komanda ölen 22. komanda. Buyur. Verdi 24. komandadan neme canım öldürýärler. O 22. komandam 24. komandan berdi aýyrma başardy. Malades Atavay doğru diýen diye. Yunus Yusupov. Azıcık artyrak ýeplen do. Berdi 1-nji komandamyz bilen 12-nji komandamyz ýakyn. Açinki dädir gorkotjak da gorkotjak pak atışan komandalar oraly. Ýazyň ertir nesip bolsa gurnar ýaşymyň ýygyny dogam der bunlukçy diňe kile berjek. Ýazyň men Instagram sahypama. Başka ait komandalarımız yakın berdi. 13. komanda ölen. 13. komanda ölen 13 komandamız yakın verdi. Komandadan kapitanla kraliçe savaşçıyla öldürttüler. Şagen 20 diye. Şagen häzir harnan hawar tutar Şagen'e. Başka berdi 14. komanda öyle. 8. komanda yakın. 8. komanda fatal keşange kocadı verdi. Verdi laba Yuskanivka. Kanala zavod like gotma meatlan çıkarma olanlar gizler.
Bu oyun kile verilendir. Kim köp kile alsa şu komanda verilendir. Pul yadınızdan çıkarma. Ba yeni 2 lobby'miz olur. Nesip oldu 2 lobby. Evet, fatal ki yaşanım 14. komandamız öldürmeyi başardı. Evet, 14. komanda, 2. komanda. Sen bolýam chatda diýär. Graf Kristo kim söwünli kim? Bärde 15. komanda ölen 2. komandamız ýakyn. Birinci komandamızdan bäri ýakynlady. Birinci komandamızdan döwran ýerde bärde. Birinci komandadan 3 adam ýerde. Bärde 5. komandamız. 2. komanda 11. komandany öldürmeyi başardy. Yok söwünlik bolanok Graf Kristo. Sen söwünjek bolýan olsam. Bir söwünden o söwüni aýryp bolýar. 2. komanda bilen 5. komandamyzdan bärde ýakyn bir-birine. Olunur gyzlar ertirki ýaşymyzda, turnirimizde gatnaşjak bolsaň men Instagram tagypyma ýazyň ýöne soňuna dakynsa gatnaşjak bolsaňyz ýazyň ýanky bir oyun oynap çık gidip inni klubimizde gatnaşmajak bolsaňyz ýazmaň. Bäri komandam, 2. komandam üstüne öldü. 2. komandam. Bärde 2. komandamız 5. komandany öldürmeyi başardy. Başka bärde 6. komanda ölen 25. komandamız ýakyn 6. komandadan 4 adam 25. komandadan Alparslan ýokuju ýakyn bärde. Altıncı komandamız ona taraf gaýtdylar. 12 komandamız 30 adamymyz galdy. Ertirki turnirimizde gatnaşjak bolsaňyz oğlunlar, gyzynlar ýazyň Instagram sahypama ýazyň. Bu paly beglif bir topar botlar diýe. Bak. Bärde 17. komanda ile 16. komandamız ýakyn. 17. komandadan 2 adam
Star şey ulan Star Dane. Dane diyem, Dane diyem. 17. komandada Berk yakınlaşa. O hemen bot upalan yok hoca bot da lekin. İkinci komandada Berk yakınladı. İkinci komandamız 10 kilo berdi 17. komandana ayırma başarıyalar ve kill sandan 10 kez çıkarıyorlar. Risk quality. Men san men RC virus 4C. Zonamıdan yuvarşıkla geçelim. Verdi ikinci komandamız. 6. komandamız ne öldüler? On 16. komandamız sınıyor. 16. komandadan bir yıktılar. 2. komandamız. O verdi. 2. komandamız 16. komandanım öldürme başarıya. O kill falan 14'ü çıkarıyor. Verdi. 1. komanda 4. komandan ayırdı. 1. komandamızdan 5 kilo. 13. komandan neçe kilo var öyle? 13. komandan 3 kilo. 14. komanda. 14. komandamızda 1 kill. 20. komandamızda kill yok. 6. komandamız 2 kill. Verdi 20. komandamız 1. komanda yakınlaştı. Yirmi komandadan 2 adam. Verdi 1. komandamız ölen 20. komandamız. Verdi 1. komandamız 20. komandan öldürmeyi başarıyor ve kill falan 7'ye çıkarıyor. Verdi 13. komandamız 2. komanda yakınrak. Kill falan oyuncu şu an 2. komandamız önde var ya. İkinci komandamızda Cem 14 kilo. Onlar gilla kanalımıza ağza olup like katmayı miyattan çıkarman. Ertirk pullu yarışlarımıza katlaşacak olsanız ben istiyorum sayfama yazın hükmandan. Katlaş bilen moğuk dostuna veriyen ilk parolun yalıp katlar olmasın. Kim ayıttı bu ork ya deyip diye. On 4 kilo var ikinci komandamdan.
Zonanın içinde ta komandalarımız yok. Verdi 22. komanda öyle. 22. komanda öyle verdi 1. komandamız. Yakın 1. komandamızın 7 kilo var. 1. komandamızdan 2 adam yerde verdi. Verdi 22. komandadan 2 adam alıplar. Verdi 22. komandadan birini alır o. Böyle 22. komandadan yok. 22. komandamızdan biri ba. 1. komandamız verdi 22. komandamızdan öldürmeyi başardı ve kill fanlarını 9'a çıkardılar. Verdi 14. komandamız. Barıca kill var. 4 hem diri. İkinci komandamızdan yakınlaşacağı yuvarşadan 14. komandamda taraf. Görelim an hayt komandamız bu oyun bayramı tutmak başarır küp kill alıp On dördüncü komandamız kill oyla bayramımız gidileri iyi oturuyorsunuz kill alanın kill ikinci komandamızdan adam olacak bir ayıqallığını berdi 13. komandamız 2 adam 13. komandamızdan 3 kill var takıma killer bilen mekan hilemay kapıdan bomba geçirip diye ne bileceğini tutursan köp kapıyını ayırlığım olsa görköz ya dostum şondan olaymasa hile yok kapıdan bomba geçiren hile yok nerede 5 komandamız aldı 1. 13. 7. 14. ve 2. komandalarımız aldı 7. komandanın Faruk'un yakıcıydı kilim 0 like koyup kanalımıza abone olmayı yazsan çıkarma olumları yıllar daha 2. komandamız 14. komanda yakınladı ver 14. komandadan 2 adamı öldürdüler ya bir yerde birini ayırdılar 2. komandamız 14. komandadan son kubra adam ve ona ayrıya 2. komandamız yok Erman'la bir ba verdi 2. komandamız 14. komandana ayırma başardı kill fanlarını 20'ye çıkardılar 2. komandamız 23 komandamız galiba 8 adamız galiba
İkinci komandamız bu oyun bayramımızı döyteceğim. Yerin onun inni koynumuzda da 40 manat koyarız. Köp kilanın komandamızda 40 manat inni koyunda da tayin olun bu oyuna. Görüyen olmayan ikinci komandamız 40 manat bayrağı döyteceğim bu oyuna. Inni koynumuzdan pulluya olanlar gıylar yadınızdan çıkarma. Inni koyuna da köp kilanın komandamıza 40 manat 40 manat. O da ara ölün komanda diye. Ulanır oynap bilen mi? Girin ölünler o bot sot bilmem oyunu gör koydun oynap bilen mi? Girin oyun var koydun. Ya da birinci komandamız ölen ikinci komandamız yakın. Ya da ikinci komanda bir nikma başarıyalar. İkinci yine bitiyorlar. O berdi ikinci komandamız birinci komandana öldürmeyi başardı o kill sandan 20 mer çıkardılar malı diye olanlar. Başkalar gorkuzda kim gorkuzda dostum iki sanca komandamız varlı beylekler gizden aylanıp bölür. Kill çöpecek olanlar din ikinci komandamız şu şuşular gorkuzda mesela aylanıp adam olak bölür. Yedinci komandanın Faruk'un yok ocağı varlı verdi. Inni koynumuzam kilo olanlar gıylar oyuncaklarını varsa gir yülyanız hazır komentariya yazarın it parolu alınım Instagram sayfamda da görüp bilersiniz it parolu katlaşacaklar. İkinci komanda berdi. Yedinci komandam denine geç gittiler. Balinli koynumuza yetişonla doğat gör koyuyorlar. Faruk berdi yok ocağı. Faruk'um ikinci komandamız maşinlerine basıp öldür yağı. 40 manat bayramımız bu yada ikinci komandamız almayı başardı. Kill sanlarına möğünüzüm görüyorsunuz. Başka onyal kill alana yok inni koynumuzum açayın men komentariya ve Instagram sayfam it parol koyar. Şotaydın görüp bilersiniz olanlar gıydılar.
Olanlar gyzlar başlaýarsan emme bu daçy son klubymyz bugünlük Johnson 20 kotuda ýene başlar ertiren pul oýnamyz bolar. Menem girjek kompdan ýa. Zlade gir. Gir ýaldat bolsa girmiş bolany hemde girip bolamyz. Girin başlatjak. Girin ortamyz hemmäňiz. Başlatdan olanlar gyýlar giýjeňiz wagt efirde oturanlar girin resk kanalymyza agda bolup like goýmagy ýagdan çykarman. Ertiren pul oýnamyza dowam eder nesip bolsa. Ertirde şu günüň hasabyna geçdi. Ne şunýar bolup başlar 20 kotuzda. Ýene pul oýnamyz bolar. Ýadyňyzdan çykarma aktiwinje gatnaşyň oýnamyz aktiwin gatnaşyň nesip bolsa ul turnira murnar söňmüzde ul turnira maraşa nesip bolsa. Baryňyz giren bolsaňyz başlatdan olanlar gyzlar emme taýyn bolsaňyz başlaýar. Häzir gireýin men bu mobilimden. Näme olanlar gyzlar başlady kemmäňde udaç diýär we son klubymyzda da başlaýar. Son klubymyzdyr bugünlükçe son klubymyz. Jemleýiji klubymyz. Kanalymyza agda bolup like goýmagy ýatdan çykarmaň olanlar gyzlar jem 69 adam bolluk. Jem 69 adam. Emme udaç olanlar gyzlar köp kil alan komandamyza 40 manat bayrak bardyr. Yaşkadan verdi. Uduncu tanslarımı tuttur. Gaşpurmun diye red sahip yetişmedin ha dostum. Efirde zaddeşka var 30-40 sekund diyali. Köp diyali. Samolyodumuzdan bär düştü samolyodumuz. Severn jasnaya parlana Rajok Rajni Skatka Kuaring dengine geçkit ya. Mehem zeydim gırlı uğradı. Şoň üçin bugünlükçe şunu son klubymyzy edip bolledelim. Yedinci komandamız berdi. Yok ikinci komandamız bilen 10. komandamızdan yok gelir. Birinci komandamızdan 2 adam, ikinci komandamızdan 4, 10. komandamızdan 4 adam, ikinci komanda öyle 10. komandamız Severna taraf var oturlar. Prolyan, Pro Hekim, AE, bu Turkish 98 10. komandamızdan kimler var? 10. komandamızdan Royal Pass 2508 pozitif çik dörtüsü görülüğün ikinci komandamız 10. komandamız berdi.
Berdi 20-nji, 16-njy, 17-nji, 23-nji we 5-nji komandalarymyz ýakyn bir ýerine. Göreldiň aýmy haýsy komandamyz berdim 40 kilo tutýar. Berdi bir dostum var bilen sana uğraşıp kırta oldu kanalımızda paylaşmamız için. Hadi arkadaşım kırta oldu. Berdi 17-nji komandamız 16-njy komandamızdan 2 adam alıptır. Berdi 17-nji komandamyzdyr, 16-njy komandamyz ýakyn. Berdi 10-njy komandamyzdyr, 2-nji komandamyz. 10-njy komandamyzdan 2 adam alypdyr, 2-nji komandamyzdan 4 biri. Olunur gizler kanalımıza agza ol, like koyma, ýatdan çıkarma. Evet, 2-nji komandamız 2 kilo alypdyrlar 4 adamlarym biri. Berdi 9-njy komandamyz bilen 8-nji komandamyz ýakyn. Dokuzuncu komandamızda 2 adam, 8-nji komandamızda 3 adam. Black Panther, Alpha, Miret, Alpha, Taif. 3'di. Berdi 2-nji komandamızda 10-njy komandamızdan 3-nji adamı öldürme başardılar. Pozitivçi Berdi 2-nji komandadan 2 adam yıkma başardı. Berdi 2-nji komandamız 10-njy komandany öldürýär. O kill sanlaryny 4'e çykardylar. 2-nji komandamız berdi. Başka diğerde komandalarımız yakın göreli. Berdi 17-nji komandamyzyň 6 kilo we 4 adamlarym diýili. İkinci komandamızdan 4 adam. Berdi 17 komandamız yakın. 13 komandamızdan 6 kilo.
Bärde 12-nji komandamyz kill sanyny onu çykarmagy başardylar. Başlan olanlar bokurduğum garlyly falan mı? İkinci komandamyzyň 10 kilo var. Başka yakınlaşan komandalar var. 3-nji komandada Kenzo, 14-nji komanda yakınlaşan. Kenzo'nun verdiği kocadı. Yakın 14-nji komanda. On 4-nji komandamyzyň Kill Nol Max takımy AS Muri Wolf takımy 4'si. Olanlar Kill'e bayramymyz Kill'e raş edin. Kill kazanjak bolmagy saty. 12-nji komandamyz. İki maşyn var. Berediler 10 killleri var. George bu taraf Parvotir 12-nji komandamyz. Bunların 11-nji komandadan Timur. Komanda 11-nji komandadan yakınlaşdylar. 11-nji komandadan bir nikma başar. 12-nji komandamyz. Nerede sapara mikyalar adam öldürüyorlar o kill sanın onu kaç çıkarıyorlar komandam da abi de respect yok ediyorlar ve berda abi de respect öldürüyorlar ve 12-nji komandam kill sanın onu çıkarma başardı. Bu oyunu malülerimi bulurlar geçen oyunumuzda 25 kill'len 12-nji komandamyz ýeňiş çalarma başardy we 40 minut bayram tutma başardylar. Bayra utan olanlar men Instagram sahypama ýazyň hok ban ýazyň. Instagram sahypama ýazyň. 12-nji komandamyň ýanynda drop şu otyr. Drop çarpdylar, dropda näme? Dropda AWM M249 var. İkinci komandamyň 4 kilo. Berdi 9-njy komandadan birini öldüripdirler 8-nji komanda. Göreliňän bol oýnumyzda bayra haýsy komandam tutmagy başarar. Berdi 9-njy komandam 8-nji komandamyny öldürme başarýar we 8-nji komandamyň 2 kilo. Berdi 14-nji komanda öle 12-nji komandamyz ýakynlaşýar. Ýok. Berdi 7-nji komanda bilen. 7-nji komanda bilen berdi. 5-nji komanda. 1-nji komandamyz ýakyn 1-nji komandamyzdan 2 adam. Yedinci komandadan 4 adam, 1-nji komandamyzdan 2 adam. 7-nji komandamyň kili 0. 1-nji komandamyň 3 kilo.
Başka yakınlaşan komandalarımız 12. komandamız. 2. komandamız üstüne var o tiroitten görelim hani. Komandamız 2. komandamız üstüne geldi verdi. Komandadan birinlik geberdi Minarsi. Komandadan kaldı yerde. 12. komandamız berdi. 2 tane 17'de çıkar ya o 2. komandana öldürme başladı yağmalı diye olanlar. Berdi 6. komanda bilen. 3. komandamız yakın. Ertiram pull oynamaz vardır olunur gider yadınızdan çıkarmak Instagram'da vaqt sağdı görközler başlayacak pull oynamazın vaqt sağdı it parolam şu taydan görüp katlaşıp bilersiniz. Katlaşacak komandalar bana yazın ilk bana yazın dakansa katlaşacak o zaman yazın yani bu oyunu yapacak gidecek o zaman yazma. Başka yakınlaşan komandalarımız 2. komandadan seyredelim. İkinci komandamızdan 3 adam 2 killer var bulamam. Görelim hani bu oyun haydi komandamız kan kill alma başarır. Berdi burada olsun yana bize поддержка donadı çok sağ olun minnettar поддержкаң için. Gau yayınlananlar. Sağ olun kanalımda поддержка etken olunlar. Sağ olun çok minnettar size. Verdi 8. komandamız 12. ve 7. komandalarımız yakın. 7. komandamızdan 4 adam. 4 komandamızdan beri yakın. Verdi 7. komandamız. 12. komandamızda birlik bu başarı ya. Ertiracers.
vakit ederler 20 gün onunla oynap başlar sene ne olsa. Tuğun benim yağdım sizem yağda oranın sonuçta 20 gün onunla oynap başlar sene. 12. komandamızdan 2 adam yerde. Görülen dostum kaldıklarını verdi 12. komandamız. Verdi 7. komandamız 14. komandanı öldürmeyi başardı. 12. komandadan birini ayırdılar. Beş kilo 7. komandamızdan. Verdi 7. komandamız 12. komandamızı öldürmeyi başardı o kill fanlarını 8'e çıkarmayı başardılar. 4 komandamız 10 adamımız kaldı. 12. komandamız ölse de bayramı unutmayı başardılar etken benim fikrimce görülüyor hani. Sekizinci komandamızdan belki yakınına 8. komandamızdan 2 kilo maksat Alif Instagram uğradaydı Instagram sayfam efirin kursunda görkod videoda gaming Türkmen şu taydın takip et bilirsin. Instagram sayfam gaming Türkmen efirin cep kursunda teredin görkod videoda verdi o 8. komandamızdan 2 adam yerde. Bu 7. komandamız verdi 8. komandanı öldürmeyi başarıyor. 11 kill çıkarma başardılar. Kill fanlarından 6 adamımız vardı. 6. komandadan 2 adam 7. komandadan 2 adam vardı. On bir kill. Görülen 12. komandamızın ne 2 kilo vardı 18 kilo vardı etken. Bayraklar utan komandalar men Instagram sayfama yazın Instagram sayfama. Men Instagram sayfama yazma yattın çıkarman bayrak utan olanlar bana hazır yazıp koy ertir pullanız oklar ya nasip olsa. Komandamızdan gören ovadan oyun orkuttu. Verdi 2-3 komandanı ayırma başardılar. 6. komandamız 6. komandamız 4 adam var. 6. komandamızdan 4 adamı aldılar. Kill fanları 3 bulan. Olanlar kanalımıza like koyup abone olmayı yaptın çıkarma, like koyup abone olmayı yaptın çıkarma. Kanalımızın az kanalda nasip olur, ulu turnirler görünar. Görülen bu oyunu Ice Command'dan победа alma başarır. Altıncı komanda mı? 7. komanda mı? Bu oyun Ice Command'dan победа alma başarır. Donanımdan küçülüyor da. Öz komandalarımız atıştırır. Bu
bir yapıyor. Yoğunlukçu yatıp duyuncalıtıp. Liman 7. komandamlar, 2 adam 6. komandamlar, 4 adam. Balı oldu. Yadan onunla cevap veren. Yadan onunla cevap veren nedir nasip olsa. Lobularımızda internet cevap veren Instagram'da yadanlar. Pabed alanlar bana yazın, yeniş alanlar. Geçen oyunumuzdaki yıl sanında pabed alanlar. Bu oyunumuzun kol bana yazın. Birinci komandandan belki yakınlaştı. Ertiran pullu yarışlamız bolar ya katlaşacak komandalar bana yazın. Instagram'da bana yazın komandalar katlaşacak. Bir oyun oynayıp çık gidecek komandalar da dakansa katlaşacak komandalar yazın. Verdi 6. komandamız 7. komandanı öldürmeyi başardı. O 6. komandamız oyunumuzun pabedasını almayı başardı. Kill oyunca haydi komandamızı görelim.